Salam hormatly watandaşlar. Men şu gün siziň bilen bir topar soraga seredip geçjek. Ylaýta-da siziň ýazan kommentariýalaryňyza, maňa gelen WhatsApp-dan, Imo-dan, Facebook-dan we başga sosial ulgamlardan gelen soraglary seredip geçjek. Ine, biziň bir watandaşymyz ýazýar. Maňa Telegramdan ýazdy. Только Байден есть надежда, на Байдена есть надежда, если он не поможет, то тогда только через кровопролитие идти под пулю надо будет. Время дороже всего, бердымухамедовцы прибавляются. Этим самым наш туркменистанец хотел сказать, что мы не сможем демократическим путем поменять сами, только вся надежда на Байдена, и Байден должен ввести войска или какие-то меры предпринять, или нажать на Бердымухамедова, и только тогда Бердымухамедов уйдет. То есть в противном случае будет кровопролитие. Да, я согласен с его мнением. Сегодня, если одна группа людей встанет, будет кровопролитие, или же надо обратиться к Байдену. Но не факт, что Байден это сделает. Почему? В целом это мнение неправильно. Но вот на сегодняшний день это можно трактовать и как бы к этому можно прийти. Но в принципе это неправильно. Поясняю почему. Первое. Мы всегда против, чтобы вышла какая-то группа, часть населения. 100, 200, 300, 400 человек. Вооруженным путем, невооруженным путем мы против. Почему? А. Будет кровопролитие, если они вооруженным путем. Б. Будут посадки, то есть захватят многих и посадят, чтобы испугать остальных. То есть результат никакой. Поэтому этот вариант отпадает. До этого пытались, вот одна группа в 2002 году пыталась забрать власть таким образом, но это закончилось плачевно. Все эти люди были посажены и потеряны. Поэтому какой бы целью ты ни заходил, с демократической целью или не демократической целью, это не принципиально. Как ты оружие взял в руки, это все. Это принципиально. В этом случае вот нам нельзя, исходя из опыта, брать оружие вообще. Второе, очень принципиальное условие, это мы должны быть массово. То есть массовый протест должен быть, массовый митинг должен быть, массовое шествие, массовый выход должен быть. Теперь вернемся к Байдену. Вот Байден нам поможет, ООН нам поможет, ОБСЕ нам поможет, Европейский парламент нам поможет. Да, поможет, но не решит проблему. Проблему мы должны сами решить, туркменский народ. Почему? Вот гипотетически посмотрим. Байден решил проблему в Туркменистане. Опять эти же люди, у них в головах ничего не поменялось. Они теперь ждут другого бая. Другой бай появляется демократическим путем. Через 2 года эти люди, наше население, наши братья и сестры, делают его диктатором. Новый бай, который должен за все отвечать. Мы ни за что не отвечаем. У нас работы нет, это его проблема. И вот так оно произойдет, следующая диктатура. Нам опять Байдену звонить или следующему президенту? То есть тогда мы будем бесконечно просить Америку решать наши проблемы. А мы где? То есть мы одного диктатора убираем, чтоб нового поставить, через 2 года его будем диктатора делать. Опять будем просить внешние силы, Байден или кто-то, неважно. Он опять приходит, опять поменяет, опять. Это то же самое, что сейчас. Чуть-чуть лучше. Поэтому демократии вот в этом случае не будет никакой. Поэтому наш народ должен развиваться. Наш народ должен понять, что общественная деятельность его – это есть путь к успеху. Общественная деятельность по забиранию своих прав, своих конституционных прав, использование своих конституционных прав – это и есть путь к успеху. Другого пути нет. Вот смотрите, возьмите Украину, возьмите Армению, где победила демократия, возьмите Грузию. Все люди, которые вышли, они же не все члены какой-то партии или движения, нет. Это гражданские люди, гражданские активисты или же не активисты, обычные люди. Их масса 90%. 10% это активисты, там, партии и так далее, и так далее. Так вот, нам надо эту 90% массу разбудить. Обратите внимание, сегодня за родители движение родителей студентов. Они сейчас начали бороться за права перечислить деньги. То есть это уже противостояние. Это уже несогласие с диктатом Бердымухамедова запрещать перечислять деньги. Они требуют, они решают эту проблему мирным путем. Они уже добились определенных успехов. То есть это работает. Просто нужны массы. Скажите мне, кто руководитель Бердымухамедова? У него есть руководитель? Да, народ. Народ – руководитель Бердымухамедова. Когда в каком-то предприятии или в какой-то организации руководитель не справляется, что делают? Убирают его. Бердымухамедов за 14 лет, он утопил экономику, просто ее свалил в нет. Он внешнюю политику завалил полностью. Этот человек, его имя, его внешность дает только позор нашей нации, нашему народу, нашему Туркменистану. Этот человек убил все социальные преимущества. То есть он социально людей посадил в такое состояние, что их социал, который они оказывают населению, ничего не дает. 10 долларов. Социальная, как бы, защита со стороны государства людей. Ничего. Поэтому во всех социальных, экономических и политических вопросах он проиграл все, что можно. Он не руководитель. Он певец, он танцор, он велосипедист, он, я не знаю, архитектор, он, не знаю, раллимен, там, я не знаю, кто он, пилот какой-то или что, там, скакун какой-то, но не президент. Он не может управлять государством. Это как вот самолет летит на скорости 10 тысяч километров, пардон, на высоте 10 тысяч километров со скоростью, там, я не знаю, 800 тысяч километров. Вот дайте ему штурвал, что он сделает? Пиком вниз полетит. Вот то же самое, он летит вниз пиком, уносит государство в бездну и тем самым ничего не может сделать. Он боится выйти из вилайета, он боится выйти из своего дворца. Он не управляет ничем. Только за счет стопроцентной коррупции государство управляется. Теперь вопрос. Он национальный лидер? Нет. Он президент? Нет. Он не управляет государством. Кто он, Бердымухамедов? Самозванец. Вот это мы вам доказываем на протяжении много времени. Поэтому свои права надо брать. Нам надо каждому развиваться. Нам надо каждому получить общественное знание. Вот вы говорите, туркменский народ ничего не знает, тупой. Туркменский народ знает, как в Турцию поехать, как там бизнес делать, как оттуда деньги перечислить. Туркменский народ, где бы ни был, сразу видит и сразу знает, как оттуда можно заработать. Значит, он не такой уж тупой. Просто в общественных вопросах, политических вопросах ему не давали возможность набирать знания. Он это быстро сейчас набирает. Обратите внимание. Теперь люди начинают понимать. Они могут отличить Довлет Байхана от Мурада Курбанова. Они могут отличить Сапар Мурадова от Дуэджи. То есть уже у них глаза открываются. Поэтому еще немного времени, и они будут, каждый человек будет грамотен, будет наоборот вам объяснять все. То есть мы идем, мы развиваемся. Сейчас идет информационная борьба. То есть мы людям даем те знания элементарные по общественной деятельности, по политической деятельности, по гражданской активности, по активности оппозиционеров, и они начинают понимать, как строится государство, в этом государстве общественная деятельность, гражданская активность, какую позицию занимать должна, что она может решать, какие права, они начинают разбираться. До этого им в эту зону входить запрещалось. Поэтому мы сейчас ведем информационную борьбу. Подключайтесь. Чем больше людей подключится, тем больше активность поднимется, и быстрее мы придем к результату, где мы массово будем поднимать людей на митинги и протесты по нарушению их прав. Поэтому мы идем очень успешно. Единственное, надо, этого недостаточно. Мы должны еще быстрее идти. Мы опаздываем на 30 лет. Вот на этот вопрос я отвечу. Поэтому кто поменяет этот режим в стране? Только народ. Кто является руководителем президента Бердымухамедова? Только народ. Народ может в любое время убрать, в любое время провести выборы и избрать нового. Это и есть народ. Это написано в Конституции. Это их конституционное право. Это написано во Всеобщей декларации прав человека. Поэтому Narod ne smožet, Bayden smožet. Bayden ne smožet bez naroda. Если не будут там протесты, митинги, Байден ничего не может сделать. Он не может ни войска отвести, ничего. Сейчас наши люди начали в ООН жаловаться, писать, ООН реально претензию предъявляет Туркменистану. Верховный комиссар, специальные подкомитеты по правам человека, по правам религии, по правам э, прав, свобод и так далее. Если мы ничего не говорим, мы ничего не делаем, а ждем Байдена, у нас никогда ничего не получится. Мы с одной диктатуры будем залетать в другую диктатуру. А смысл? Поэтому нам надо сначала у себя все переделать, а потом идти вперед. Поэтому информационная борьба. Поэтому мы объясняем сначала людям, для чего надо вставать, зачем надо вставать, как надо вставать, что это даст, как дальше идти. Мы все детали объясняем. В двух словах я еще раз объясню. Мы встаем не ради какой-то политической партии, не ради какого-то лидера. Мы встаем, чтобы жить счастливо. Мы встаем, чтобы в нашей стране наши права сохранялись, оберегались, и мы воспользовались. Чтобы никто не нарушал наши права на свободу, свобода въезда и выезда в любое время, на свободу передвижения внутри Туркменистана, на свободное проживание где хотим, на свободное выступление когда хотим, на свободу, э, на право работать, на право вести бизнес, на право иметь семью, развиваться, на право получать социальные выплаты, на право э, конвертировать свои деньги, которые мы заработали. В общем, эта свобода позволяет нам счастливо жить. То есть мы боремся за счастливую жизнь свою. Поэтому, когда кто-то выходит и говорит, вот вы его в огонь бросили, если вы выходите за нас, вот за Курбанова Мурада, не выходите. Но если ваши идеи и мои идеи совпадают, и те идеи, и те э, программы, которые мы объявляем как ДВТ, вам это по душе, вы поддерживаете, тогда выходите вместе с нами. Это другое дело. Это в корне меняет все. Вот в двух словах я объяснил на этот вопрос. А, пойдем. А, по-туркменски я неоднократно объяснял этот вопрос. Вот я специально сейчас по-русски объяснил. Перейдем к следующему вопросу. А, вот есть вопрос такой oda atýaňyz. Вот türkmenler käwagt men eşidýän o ýerde bu ýerde bir topar köne aktiwistler ýaňy ýaňky hereketler başlanda birinjiler şolaryň ýaňky pikirleri entegem üýtgemändir. Ine siz mitinge proteste adamlar çykarsaňyz siz-ä ýyljak öýde otyrsyňyz ine adamlaram oda atýaňyz. Ine men şu söze ýaňky şu soraga jogap bereýin. Oda atýaňyz diýýäniňiz näme? Şul soňky bir ýylda eger bir adam öldümi ýa otda ýandymy? Ýok. Hemme tutulanlar goýberildi. Ot ýok. Ýöne ot bar. Men size aýdaýyn. Günde Türkmenistanda, günde türkmen halkynyň içinde, daşyndaky ýaşaýan adamlar Stambulda üç ýa dört adam hepdede ölýär. Nämeden ölýär? Rak kesel, maşynyň aşagyna düşüp ölýär. Sebäbi biz diňe gara işde işleýäs Stambulda. Iň agyr işlerde, iň riskowy işlerinde, iň tehniki bezopasnost ýok ýerde, biz zawod, fabriklerde ýatýas. Biz ertirden agşama çenli posuda ýuwýas, oň deminde, ýaňky 12 sagat, 8 sagat dem alyp, ýaňky wlažnyý wozduk diýýär-dä, ýaňky suwly howany dem alýaň, dem alýaň, öýkenleriň gutarýar. Hökman gysga wagtda ýaňky öýkenini tutýar, rak bolýar, ýene bir zat bolýar, ýene bir zat bolýar. Biz şeýle bir köp işleýäs, normadan geçip limitlerimizden geçýäs. Hökman bir ýerden urup çykmaly bu zatlar. Ine, hepdede diýmedim diýende üç-dört adam diňe Stambulda ölýär. Şu betbagtçylyk. Bu nämäň betbagtçylygy? Şul adam Türkmenistanda eger hemme zat gül ýaly bolan bolsa, beýleki döwlet ýaly, döwletler ýaly konstitusiýa işleýän bolsa, iş bar bolan bolsa, şol alýan aýlygy ýetýän bolan bolsa, näme üçin gelsin? Näme üçin ýat ýerde ýaňky şertler, iň erbet şertlerde işläp weýran bolup gitsin? Türkmenistanda-da ölüp bilýär. Ýöne. Ýaňky birinjiden-ä az möçberde, ikinjidenem öz garyndaşlaryň, tohumyň tarapyndan, üçünjidenem 12 sagatlap işlemersiň. Dördünjiden gara işlerde işlemersiň. Hökman bir ugruny taparsyň, ýa mehanizmlaşdyrarsyň, ýa ýene bir zat edersiň. Hökman bir ugruny taparsyň. Islän wagt durup bilersiň, islän wagt dynç alyp bilersiň, altynjy bazar gün iki gün dynç alyp bilersiň. Şertler başga. Diýmek, fiziki ýagdaýda ýaňky adamyň gelýän nagruzkalar, ýaňky basyşlar pesräk. Riskam pesräk. Ine üç-dört adam diňe Türkiýede bir hepdede ölýär. Türkiýede diýmek Stambulda. Ýöne türk Türkiýäni alyp görseň bäş adam alaýaly Türkiýe boýunça. Ine bäş adam. Russiýada diýmedim diýene bir adam ölýär. Koronawirus diýdi ýa stroýkada ölýär ýene bir zat ölýär. Bir adam ölýär. Russiýa we daş töwerek beýleki Ukraina, Russiýa, Belarussiýa hemmesini alyp görsek bir adam. Diýmek alty adam Türkmenistanyň daşynda hepdede ölýär. Ýaňky şul adamlar ölmeliler Türkmenistanyň içinde bolan bolsa onda alty dälde bir ölerdi ýa iki ölerdi ondan az ölerdi. Ine Türkmenistanyň içinde her welaýatda bir hepdede dört adam ölýär. Koronawirus, betbagtçylyk, ýaňky açlyk, özüni kast edýär, awariýa düşüp ölýär, hars urup hars urup ýatman ýa ýene bir zat şu režime bagly şu zatlar. Gönden göni bolmasa gapdalyndan urulýan zatlar. Umumy alyp görsek 45 50 adam bir aýda ölýär. Türkmenistanyň içinde we daşynda. Şu režime bagly şu režim bolmadyk bolsa şunça möçberde Türkmenistanyň içinde we daşynda ölmezdi. Men o garry bolup ýaňky ýaşlary garrylap o zatlary ol adamlary hasaplamok. Diňe ölmeli däl adamlar, ýaş, güýçli, ýaňky kesel bolmaly däl adamlar, tozandan, koronawirus, ýene bir wiruslardan, bir topar ekologiçki katastrofalardan ölýän adamlar. Şo bolmaly däl. Eger-de kanun işleýän bolsa, hökman suratda ekologiçki inspeksiýa bolardy, ýene bir zat bolardy, barlag bolardy, duruzardy, kanallar arassalanardy, howuzlar arassalanardy, hemme zat bolardy. Ine, 45-50 adam ölýär. Haçanda kimde-kim Oda atýaňyz diýseňiz, şol aýda 45, 50 adam otda Türkmenistanyň içi daşynda. Şony ýadyňyzdan çykarmaň. Indi ýene bir zada üns beriň, Türkmenistanyň içinde adamlar galyp başlady. Ine birki günlükde Aşgabady ýapdylar. Şu gün men bildim näme üçin, toçny maglumat, Maryda adamlar galyp başladylar ony Aşgabady ýapdy gorkujygyna. Adam salmaz ýaly. Berdimuhamedow. Diýmek, içinde adamlar ine, ene-atalaryň hereketleri, daýhanlaryň hereketleri galyp başlady. Olar oda ölüp barýarlar. Ine, şu ölmez ýaly hereket edip başladylar. Indi biz daşyndakylar biri orta çyksa, oda atýaň diýip aýdyp, şulary saklajak bolýas. Şonuň üçin haçanda daşynda biri adamlar oda atýaň siz diýseňiz, şolary 45 den 50 adama çenli aýda ölýär. Şu men aňyrsyna bilemok, şu birinji maý 2020-nji ýyldan şu güne çenli şol politika edip ölen adam barmy? Bar bolsa ýazyň kommentariýada şul adam öldi, şul adam öldi. Men şolary bilemok. Bolsa bardyr bir, iki, üç, dört adam ýaňky ýylda. Politika üçin ölen bolsa. Eger-de Berdimuhamedowyň alyp barýan politikasy üçin 50 adama golaý bir aýda ölse, onda 12 aýda 600 adam bolýar. Onda bir, iki, üç adam ölen bolsa bir ýylda politika üçin, otda 600 adam ýylda ölýän bolsa, onda bulary deňeşdirer ýalam däl. Şonuň üçin haçanda oda atýaň diýseňiz, gowy pikirleniň. Oda atylanok. Otdan çykarmak üçin biz hereket edýäris. Biziň garyndaşlarymyzy, özümizi otdan çykarmak üçin. Häzir Türkiýede bir topar adam işleýär. Ne medisin strahowkalary bar, ne dokumentleri bar, ne wirus ýaňky urdurmana mümkinçiligi bar. Diýmek, epidemiýaň garşysynda özleri. Ne arkasynda hökümet bar, ne arkasynda gurama bar. Özleri. Bolsa bolubermeli. Bir zat ýaňky köçede bolsa bolubermeli. Bular görgüler bolnisa düşse pullaram ýok özlerini bejermäge. Hemme pullaryny Türkmenistana ugradýarlar. Ýanyna bir gaty gitse 500 dollar. Doktora düşeňde 500 dollar bir kiçijik zat bolýar. Islendik operasiýa üç müňden ýokary. Şular ýaly haçanda siz diýeniňizde gowy pikir ediň. Oda atýaň, beýleki edýäň. Oda biz oduň içinde gezip ýörüs. Hemmämiz. Türkmenistanyň içi has otda. Ine aýda 50 adam golaý ölýär. Diňe Berdimuhamedowyň alyp barýan politikasy. Ony dogry dogrusyny aýtsaň alyp barmaýan politikasy. Sebäbi ol hiç zat edenok. Tersine edýän kararlary gowulaşýan gowulaşjak bolup tersine edýär. Ine Aşgabadyň 140 ýyllygy. Näme gowy bir gowy bir bellemek üçin baýram. Bu bolsa şony halk bilen belläp bütin dünýä ýaradar ýaly etme tersine edýär. Halky gysýar, pullaryny alýar, obýektleri açýar, bulara ýaňky konwertasiýa etmän, sosial bölekleri bermän, öz pullaryny bankdan aldyrman, bulary konwertasiýa arassa swobodny etmän, produktalaryny bermän, magazynlarda hemme zatdan gurluşyk edip, diňe öz hususy imijini galdyrjak üçin, galdyrmak üçin, öz hususy abraýyny galdyrmak üçin bütin dünýäde ine şony edýär. Şonuň üçin Berdimuhamedow gitmeli, Berdimuhamedow tussag edilmeli. Gaty çalt ýagdaýda. Şuň bir gün ýaňky işde plýus durany biz diňe ýene bir mundan beter çukurlyga baryp barýas her gün we onuň mundanam beter jenaýat işi köpelýär. Ine tapawudy. Indi men ýene bir gezek aýdýan Siz bir zada goşulmak üçin ene-atalaryň mysal üçin hereketlerine Türkmenistanyň içinde ýa-da ýol açmak boýunça aksiýa ýa-da pasportlary açmak üçin aksiýa siz hökman oppozisioner bolmaly däl. Siz hökman aktiwist bolmaly däl. Siz graždan adam bolup Türkmenistana goşulyp bilersiňiz. Sebäbi siziň haklaryňyz iň soňky haklaryňyz bozuldy. Ine şoň üçin siz goşulyp bilersiňiz. Özüňize-de men oppozisionerim däl, beýlekäm däl, men ine öz hakym üçin ylgaýan, maňa sebäbi kömek etmeseňiz, men gaty agyr ýagdaýda diýip bilýäňiz. Ine şol ýaly Ukrainaň, Armeniýaň, Gruziýaň 90 prosent halky galdy. Ine şolar on prosent aktiwistler 90 prosent halk bilen galyp şu çalyşmalary geçirdiler. Bizem şo 90 prosent halkymyza garaşýas. Şonuň üçin gorkup men oppozisiýanyň ýanynda görünjekkä, eýtjekkä, beýtjekkä diýseňiz etmäň. Ýöne hereketlere goşulyň. Siz öz hakyňyzy alyň. Biziň bilen deňlikde. Indi studentler ene-atalar boýunça ine Studentleriň ýagdaýy gaty agyr häzir. Ylaýta-da Rossiýada, Belarussiýada, Ukrainada bularyň hiç hili haklary ýok. Bular Rossiýada we Belarussiýada işlemek hakam ýok. Bular gün näin görsün? Ogurlyk etsinlermi? Ýok. Ogurlyk edip başlasalar durzup bolmaz. Bu gününi görmän ýa birini talasynlarmy? Jenaýat iş. Ýene-de ene-atalar Türkmenistanda siz kömek edäýmeseňiz öz perzentleriňiz üçin hereket edip şulara pul iberip kömek edäýmeseňiz kömek etjek ýok. Ol eýýäm uly bir problemada. Uly problemada dur çagaňyz. Aý Alla bardyr diýseňiz ýalňyşarsyňyz. Alla-da bar, ýöne sizem bar, ýöne Berdimuhamedowam bar, şony bermeýän. Siz 50 dollardan geçirýän bolsaňyz, hemme geçirýänler 2 million, gaty gitse 3 million dollar boljak ekeni bir aýda. Hiç zat. Şony 50 dollar etmän 200 dollar etseňiz 8 million boljak ekeni. Olam hiç zat Türkmenistan üçin. Näme üçin siz şony ýaňky alaňok şu haklaryňyzy. Häzir 25-ine çenli alanyňyz alanyňyz alyp bilersiňiz haklaryňyzy. 25-inden soň bul ýene göbegine girip ýaňky köbegine girip ýaňky hinine girip gizlenip oturar. Köşgünden çykmaz. Şo ýerde telewideniýe eder, şo ýerde kabinet ministri eden bor, şo ýerden çykmaz ol. Prezidenti indi görmersiňiz. Daşyna üç, dört, on hatar ýaňky oboronany goýar-da oturar şo ýerde. Häzir ogluny goýynça. Ogluny goýsa-da ýene ikisi oboronada oturar. Sebäbi halk indi Berdimuhamedowlar geçmeýär, bolanok, wsýo, stop, boldy, krest. Gutardy. Berdimuhamedowlar hiç kime gerek däl Türkmenistanyň içinde. Türkmenistanyň daşynda-da hiç kime gerek däl. Kim bolaýsyn, ýegeni, özi, ogly, agtygy gerek däl, bize Berdimuhamedowlar gerek däl. Näme üçin? Bularyň içinde, bularyň tohumynda demokratiýa düşünýän ýok. Bular limitden geçen bir medeniýet taýdan, moral taýdan bozuk adamlar. Bular adamlary hasap edenok. Nähili şul adamlar bilen sen demokratiýa gurjak? Nähili şul adamlar bilen sen Türkmenistany ösdürjek? Ösdürip bilmeris. Şoň üçin şular ýaňky durşuna çalyşmaly. Şonuň üçin Berdimuhamedowlar bilýär şony. Biz näçe çalt galyp, näçe çalt çalyşsak, ine şonça çaltam bagtly durmuşa girip bilýäris. Gorkmaň şo zatlardan, sebäbi Türkmenistanyň potensiallary uly, gaty uly. Diňe bir ýerlikli, idili, halky sylaýan, kanunlary sylaýan, ekonomik, ykdysady, politik çözgütleri derrew berip bilýän bize ýaňky toparlar gerek. Olam bar. Şonuň üçin biz durmaly däl. Biz hereketlere gitmeli. Şu günki günde hemmämiz informasion söweşe goşulmaly. Biziň çykýan wideolary paýlaşmaly, listowkalary paýlaşmaly. Durmaly däl, durma ýok. Näçe paýlaşsaň, iki gezekden paýlaş, üç gezekden şul Türkmenistanda ýetýär şolar. Türkmenistanda başga bir nomer alyň sim kartany. Başga sim kart goýup imo, whatsapp, telegram, facebook açyňda o ýerde ýaňky näme at goýsaňyz ady goýuňda şondan basyň. Hiç kim tapmaýar şony. Tap bolanok. Onsoň sizi gözlär ýaly siz bir lider däl, oppozisioner däl, bir graždan aktiwisti. Näçe million graždan aktiwisti bar Türkmenistanda, haýsyny tutjak? Hersiniň yzyna tutmak üçin bir uly topar gerek, kompýuterçikler. O toparam ýok. Ine, biri şu gün maňa aýtdy, Türkiýede, Myrat aga, adamlar bar, ýaňky pul geçirýän toçkalar bar, şo ýerdäki adamlar ine baran adamy gorkuzýarlar. Ýaňky agitasiýa işlerini edýärler. Laýk goýaýmaň, oppozisioner seýdäýmäň, sizi tutarlar, barlanýansyňyz. Laýk basmaň, siz kommentariý ýazsaňyzam sizi bilerler diýip aýdýarlar. Men şuny düşündireýin. Hiç zadam bilmeýärler. Näme üçin? Ine serediň, Türkmenistanda korrupsiýa. Gelen ýolbaşçylar Durakdan duragy. O tupoý ýeşo tupeýe bolýar-a. Olary ýörite goýýarlar, sebäbi Berdimuhamedowy dolandyrmak aňsat. Onda kanuna seretmän näme diýse, bular şo sözleri Alladan gelen sözler diýip halky basýarlar. Diýmek, bular kanunyň bardygynam bilýänem däldirler. Diýmek, bularyň aň-düşünjesi pes. Bular öz ýaňky ministrliginde, pudaklarynda, ýaňky departamentlerinde Arassa, akylly adamlary, kanun bilýän adamlary basyş edip, olary sözlerini geçirdip, olary işden aýyrýarlar. Bular diňe ümsüm, diňe şo komandalary ýerine ýetirýän adamlar gerek diýip goýýarlar. Ol adamlaram käwagt internedem bardygyny bilenoklar. Internet diýip eşidýärler, ýöne näme ulanmanam bilenoklar. Ine şol adamlar MHM işgärleri, polis işgärleri sizi nähili tapsyn laýk goýanyňyzy? Ýa bizde näme olar ýaly kiber topar barmy? Ýok aldamaň özüňizi ýok. Bizde ýa olar ýaly ýaňky kiber goşun barmy? Ýok. Bulaň kiber goşunyň generaly Şatlyk Şehiýew ahyrkyna şermende. Ýok hiç zat. O nähili sizi tapsyn? Ýöne bulaň bir tehnikasy bar, ýatyrmak tehnikasy we gorkuzmak tehnikasy. Ine şol pul geçirýän adamyňyz özi sataýmasa sizi başga satjak ýokdur. Ola bir. Ikinjiden şulara ýaňky bular biznes edensoň tutup basyş edýärler. Bulam sizleri gorkuzýar. Kim şony diýse barmaň şoň ýanyna. Başga biriniň ýanyna baryň. Sebäbi diýmek ol eýýäm MHM işgäri bulary basyş etdi, bulam eýýäm agitasiýasyny geçirip dur. Diýmek islen wagt islendik wagt sizi tabşyryp bilýär. Barmaň şo şular ýaly firmalar köpdür, barmaň şo firma kim şony diýen bolsa. Düýbünden barmaň. Diýmek ol eýýäm işläp ýör. Diýmek ol eýýäm sizi sataýmasa sizi laýk goýanyňyzdan tutup bilmeýärler. Ýa kommentariý ýazanyňyzdan bilip bilmeýärler. Öz adyňyzy goýmaň. Ýaňky başga at goýuň sizi tapyp bilmeýärler. Email adresiňem başga bolmaly. Ýaňky adyň familiýaň bolmaly. Tapyp bilmeýärler. Diýmek şol adam eýýäm tutulyp, gürleşilip, mesele goýulyp agitasiýa işini alyp barýar. Diýmek eýýäm ol işläp dur MHM üçin. Barmaň şolar ýaly adamlaryň içine. Gorkmaň, egerde hemmesi şeýdýän bolsa at çykaraşyň, barmaň hökman biri açylar arassa işleýän. Sebäbi bu biznes. Hökman biri açylar. Gysga wagtda. Indi şoňa baryňda hemmesini aýdyň, hemmesi baranda onda beýlekilerem täze-täze açylar, diňe şony ederler. Hiç agitasiýany, hiç ýaňky MHM işlerini etmezler. Sebäbi bilýär kliýentlerden ýitýärler. Indi bu biznesiň şertleri. Şonuň üçin ine şondan gorkmaň, tersine barmaň. Indi ýene bir aýtjak zadym dollar meselesi. Biz dollary geçirmeli. Maksimalno duruň. Minimalno geçiriň. Şul minimalno diýýänim her iki adama 50 dollar. Geçirýän dollaryň möçberi gün-günden artýandyr. Şonuň üçin her ýaňky şoň manat hümmedi diýýänimde her geçireniňizde iki adama 50 dollar. Şu maşgalaňyza aýdyň, diňe kekirdek, diňe iým, diňe garnyňyzy saklaň, diňe ýaňky iýmitiňizi saklaň, başga zat bolmasyn. Ne den roždeniýa, ne toýlar, hemme zady goýuň. Mejbur sadakalar bolsa etsinler, başga zat gerekkä. Gurluşyk purluşyk hemme zat durdurmaly. Hany göreli Berdimuhamedow nädýär. Ýollaram açar gerek bolsa, konwersasiýanam edip başlar, hemme zady edip başlar. Sebäbi biziňem oňa basyşymyz bar. Indi şo biziň basyşymyz şo. Şoň üçin şony ýadyňyzdan çykarmaň. Indi men graždan aktiwnosty barada gürleşjek bolýan. Serediň. Jemgyýet, indi bir halk jemgyýetden ybarat. Şo jemgyýet hemmesi içine girýär. Ýöne jemgyýetiň içinde toparlar bar. Ol partiýalar, guramalar, welosipedistler, nebitçiler, daýhanlar, işçiler, ýene bir zat, ýene bir zat diýen toparlara bölünýär. Ýöne şularyň barysy jemgyýetimiz. Haçanda biziň jemgyýetimiz diýende, ine şu halk bolýar, türkmen halky. Ine şu jemgyýet jogapkärçiligini biz galdyrmaly. Bu diýmek näme? Biziň watandaşymyz daşary ýurtda bir zat bolýan bolsa kömek etmeli bar. Soramaly, inim, oglum, atam, kakam, ýaşuly, gowumy ýagdaýlar, näme bizden kömek, biz ýaňky agzybirligimizi görkezmeli. Ikinji, biz düşünjämizi ulaltmaly. Hökmany suratda politika goşulyp, bolýan zatlary wideolar görüp, meň çykyşymy tankyt edip, kritiçki tankytlar ýazyp, içine girip, kelleleriňizi açyp, içinde siz öz içiňizde ösmeli. Sebäbi azatlyk diýmek diňe söz däl. Sen dogulanda azat doguldyň. Seň ene-ataň adalatly seni ýaňky ýere getirdiler Allaň kömegi bilen. Sen geldiňmi, saňa diňe adalatlyk görkezip geldiler. Diýmek, azatlyk bilen adalatlyk seň fundamental, esasy düýbüň bolmaly. Seniň düşüniş, ýagny gurluşyňda, seniň aň, düşünje gurluşyňda. Diýmek, şu mukaddes zatlary biz saklamaly. Adalatlyk bilen azatlyk. Nirde bolsun, haýsy kim prezident bolsa şo bolsun, haýsy jemgyýet bolsa şo bolsun, jemgyýetiniň içinde şolar ýaly özüňizi alyp barsaňyz, hemmelere hormat goýar. Türkmen halkyny sylarlar. Ine şony ýitirmeli däl. Ine şonuň üçin siz biziň çykyşlarymyzy, beýleki adamlaryň çykyşlaryny diňläň. Hemmesi sypdyrman diňläň. Haçanda biri diýse, biz-ä kimiň yzyndan gitjegimizi bilemzok. Siz kimi diňlejegimizi bilemzok diýýäňiz-dä. Siz diňlände hemmesini diňlemeli. Ýöne kimiň yzyndan ýöremelisini öz pikir edip, analiz edip tapmaly. Özüňiz kesgitläň. Ýalňyşyp bilersiňiz, hakyňyz bar ýalňyşmaga. Problem ýok. Ýöne ösüň. Bir size rekomendasiýa diýen zadym, Döwlet Baýhan ýaly adamlaryň kanalyna-da barmaň, wagtam ýitirmäň. Olar sizi diňe gorkuzarlar, olar sizi diňe başga bir tarapa akiderler, MHM agentleriň akidýän tarapyna akiderler. Men olara MHM agenti diýip bilemok, ýöne şolaryň edýän işleri ine, şol MHM agentleriniň edýän işine has meňzeş. Şonuň üçin siz özüňiz saýlaň, özüňiz serediň. Siz özüňiz ýaňky bir adam hökmünde boluň. Käbirleri Türkmenistanda gynansak-da, şoňa azatlyk berseň, ýaňky has aljyraýar. Aljyramaly däl. Biz ine Ýewropa halklary Şuň her adamyň öz azatlygy bar. Hany dek gör şoňa. Sen suda akyp külüň çykarýar. Men prezident bolaýyn, men ýaňky hekim bolaýyn tapawudy ýok. Dek bolmaýar. Näçe mende wezipe köp bolsa, şonça meň borjum köp şoň öňünde. Indi şu ýaly. Näme üçin Türkmenistanda bolanok? Sebäbi men size mysal getireýin. Aşgabatdan gelen Mary welaýatynyň polisi. Hemmesini gysýar. Kowýar, gysýar. Ýaňky bir gowy işleýän adamy aýryp ipodroma ýaňky garawul edip goýýar. Oň daşyndan bul haramzada özüni ýaňky Hudaý tarapyndan berlen bir faraon ýaly ylgaýar, öňünden iki sany Mersedes, yzyndan iki sany Mersedes, ahrana daşynda köçede ylganda. Ine şul geljek diktator. Sebäbi bular üçin Berdimuhamedow mysal däl-de ideal. Şundan öwrenmeli. Berdimuhamedowyň öňündäki Sapar Tilki ideal boldy. Bul diňe şony gören adamlar, bular demokratiýada bir gün ýaşap görenok. Hormatlap kanunlary hormatlap ýaşap görenok. Bilenok o zatlary. Şul adamlar ýolbaşçy bolup biziň döwletimizi dolandyrşa diňe tupyga gidýär. Sebäbi häzirki durmuşda globalnyý ekonomika diýende hemme ekonomikalar goşulyp bir nemä geldi. Türkmenistandaky aýratyn ýapyk hereket edip bolmaýar. Ýapyk döwledi. Diňe seniň hereketleriňiz ýaňky nebitiň bahasy gaçdymy ine Türkmenistanyň ekonomikasy ýapyk bolsada gaçýar. Şular ýaly. Seniň ekonomikaň beýleki döwletleriň ekonomikasyna bagly. Şoň üçin indi öňküdenem beter ýiti işlemeli we düýpli bilmeli problemalary. Çözülmersiň. Bular o zatlary nirede görsün? Oň konsultanty Hramow Sowet Soýuzynyň propagandisti. Näme bilsin o zatlary? Şoň üçin şol köne Sowet Soýuzyndan gelýän senzura tehnologiýaly bize garşy ulanyp, biz bütin dünýäde masgara edip bizi güldürip gelýärler. Biz däl-de bütin halklar biziň üstümizden güldürip gelýärler. Ine, şony biz aýyrmaly. Biz ösmeli. Biz gaty yza galýarys. Şonuň üçin her adam öz içinde ösmeli. Bilimlerini ösdürmeli. Düşünmeýän zatlaryny ösmeli, bilmeli. Eger-de siz biznesde ukyply bolsaňyz, Nirden nirä goýup pul gaty çalt gazanmany bilýän bolsaňyz, onda siz jemgyýet ösüşinde-de bilmeli. Ol bir ýaňky institutdaky öwrenmeli zatlar zatlar däl. Iki sany adam eýýäm bir jemgyýetiň bölegi. Gürleşýärlermi? Şo ýerde sen moral taýdan ýaňky tejribe taýdan bir gürleşeňde bir prinsip bolmaly. Dogry zat aýtmaly. Beýlekiň göwnüne degmeli däl, pikirine hormat goýmaly. Ine şo prinsipleri bilmek üçin ine jemgyýetde-de şol prinsipler bar. Siziň hukuklaryňyz bar, kanunlaryňyz bar, ýaňky haklaryňyz bar. Hiç kim şony ellemeli däl. Ol porsy melise bolsun, o porsy MHM-şik bolsun hiç kimiň haky ýok. Şol adamlar bize serwis etmeli. Şol adamlar Hukuk goraýan guramalar hukugy goramaly. Biziň hukugymyz bozulan ýagdaýynda ylgap gelip, agam näme etmeli, kim bozdy diýip kömek etmeli. Bular bolsa tersine özüni faraon pikir edip biziň hukuklarymyzy bozýar. Şonuň üçin biz şolara garşam göreşmeli. Etdirmeliler şolary. Näme Berdimuhamedow her welaýatda barmy? Ýok. Ol bir sany köşkden çykman gorkup otyr. Galany şundan pursatdan peýdalanyp ýerlerde şuň adyny aýdyp bir topar haramlyk edýärler. Olaram ýerine goýmaly. Birinji informasionny göreş. Informasion göreş diýmek demokratiýaň prinsiplerini, demokratiýaň tsennostlaryny, gymmatlyklaryny biz görkezmeli. O näme? Birinji Azat çykyş etmek, islän wagtyň. Azat informasiýa almak, internet, telewideniýe, hemme zat azat bolmaly. Ol diňe üç sany Watan programmasy däl. Altyn asyr, Watan ýa ýene bir programma däl. Islendik wagty internede ýer ýeterlikli bolmaly. Elýeterlikli. Islendik wagty daşyna jaň edip, daşyndan gazet-žurnaly almak, daşyndan jaňlaşyp, wideo bilen gürleşip bilmeli. Biz daşdaky bolýan zatlary öwrenip, sebäbi daşyndaky jemgyýet ösgün otyr, biz köp zady öwrenmeli. Serhetler açyk bolmaly, islän wagtyň gelip, islän wagtyň çykmaly. O kim ol Berdimuhamedow bizi serhetleri ýapar ýaly? Koronawirus. Koronawirus beýleki döwletlerde-de bar. Açyk-a. Diýmek, bahana. Şular ýaly iş hakyňyz bar. Işlemäň hakyňyz bar. Eger-de Berdimuhamedow biznese şert döredip, biznesmenler zawod-fabrik goýmasa, daşary ýurtdan gelen adamlar zawod-fabrik gurmasa, özi gurmasa, diýmek, ol şu şertleri döredip bilenok. Diýmek, ol öz borjuny ýerine ýetirip bilenok. Diýmek ol gitmeli. Ine şu ýaly demokratiýaň gymmatlyklary bolmaly. Ol bir ýüzden geçip gidýär oň ýaňky her pozisiýasy. Ine şolaryň bizde hiç haýsam ýok. Şonuň üçin biz ine şuny ýaňky aýryp bular korrupsiýany goýdy. Şo korrupsiýanyň esasynda dolandyrylýar. Şu demokratiýaň prinsiplary esasynda däl-de şuny aýryp üstüne korrupsiýany goýup şo korrupsiýanyň esasynda dolandyrylýar. Haçanda siz mekdepde parta pul ýygnamaly diýse ýa zanaweska pul ýygnamaly diýse, siz puluny bereniňizde sizem korrupsiýa goşulmaly bolýar. Näme üçin? Siziň hiç hili borjuňyz ýok. mekdebe zanaweska ýa parta bermeňizi. Diýmek, şo ýerdäki ýygnaýan adam eýýäm kanun bozýar, eýýäm korrupsiýa girýär. Ýygnalýan pullaryň ýarsyny goýar, ýarysynam jübüsine urar. Ony barlap bilýänem ýok. Otçýodam berenok. Sebäbi o bolmalam däl. Diýmek, siz eýýäm korrupsiýa girýäňiz. Etmäň şony. Korrupsiýa haçan ösýär? Haçanda biz şoňa pul berýän bolsak. Biz pul goýmaýan bolsak ösmeýär, özünden ýykylýar. Bizi haçanda mejbur edýän bolsalar, zapis ediň, wideo düşüriň, hat ýazyp prokuratura tabşyryň. Gorkarlar. Şony etmeli biz. Indi men siziň soragyňyza ýuwaş-ýuwaşdan jogap bereýin, bir-birimden ýetişmesek indikä ýaňky ýene şular ýaly soraglary alyp geçirip size jogap bererin. Какая разница, ine biri ýazýar, Екатерина Медочи. Мурат Кылыч, вы не хотели бы в будущем все преобразования, например, как создание Генеша, выносить на голосование в чат ДВТ? Преобразования в Генеше, они касаются Генеша. В чате я могу обсуждать, не проблема. Но все преобразования касательно Генеша обсуждаются в Генеше. Я могу дополнительно обсуждать, чтобы мнение активистов узнать и хорошие аргументы или хорошие предложения собрать и предложить Халк Генеше. Конечно, это можно сделать без проблем. Я сейчас начинаю в чате активист ДВТ увеличивать свое присутствие. То есть буду очень много общаться с этого, с этого момента. Я планирую. Какая разница нашей оппозиции, оппозиционного движения от российской оппозиции? Разница лидера ДВТ Курбанова от Навального. Очень большая. Какая разница нашей оппозиции, движения от российской оппозиции? Наше оппозиционное движение только началось. Оно вяло шло 30 лет, за последний год оно начало двигаться. Российская оппозиция, оно никогда не останавливалось. Оно набирало только обороты. Посмотрите, один Навальный смог собрать около 500 тысяч человек. 500 тысяч человек это не цифра для России, это очень мало. От 40 миллионов это получается, ну, где-то 0,5% или 0,3%. Это немного. Он должен был бы собрать 3%. То есть ему еще надо в 10 раз увеличить. Даже если 500 тысяч, значит 5 миллионов собрать надо, минимум. Поэтому у Навального работа очень большая. У нас, мы до, разница оппозиционного движения России и наш очень большая. У нас народ политически безграмотен. 30 лет все политические образования, все политические знания уничтожили. Все люди, которые могли дать эти знания, уничтожили. То есть убрали, выгнали из страны, посадили. В общем, это поле расчистили, оно пустое. Поэтому наш народ вырос в бизнесе, вырос, допустим, в других вопросах, но в политических, в общественных вопросах он не вырос. То есть он остался, он в 91-92 году он был еще сильный, просто знания убрали вообще. Заменили Рухнамой, заменили вообще не знаю черт что, и убрали эти знания. Не хватает сейчас. Благодаря этому мы сейчас встать не можем. Если бы у нас знания были бы, мы бы буквально за месяц все встали бы. У нас нет этих знаний. Сейчас мы информационно даем. А теперь посмотрите в России. Есть эти знания. Интернет свободен, ты можешь свободно выступить, на манифестацию пойти, на протест. Да, тебя задержат, там законы работают. Там нету такого диктатора, как в Туркменистане Бердымухамедов. Да, Путин диктатор, но народ настолько активен, что он дает черту, лимит для Путина. Он дальше не может перейти. Теперь относительно народа. Там народ активней. Только потому, что у них знания эти везде даются. Там преследуются политические деятели и так далее. Но их очень много все равно. И там журналистов поубивали. Там много чего сделали. У нас всего одного-двоих журналистов убили. А там скольких убили? Но там и масса больше. Поэтому существенная разница есть. За 30 лет эти два диктатора туркменский народ увели в какую-то степь, то есть это даже не направление. Если цивилизация так растет, ни туда, ни туда, ни сюда, просто вниз увели. Посадили народ, из них сделали рабов, которых в политической жизни даже не соображают, что у них права забирают. Они знают, что несправедливо, но они даже объяснить не могут. Поэтому у нас диктатура жестокая. А в России люди объяснить могут. Ты хочешь знания получить, быстро получишь. Ты можешь в институт поступить по политтехнологиям, ты можешь в общественную организацию, есть правозащитная организация, действующая внутри страны. У нас этого нет. Там общество на много порядков выше, чем наше общество по политическому своему развитию. Теперь какая разница между Курбановым и Навальным? Очень большая. Курбанов свою деятельность ведет всего один год. У него нету такого опыта. Навальный ведет, если я не ошибаюсь, около 20 лет свою деятельность. Поэтому у него опыт большой. Его очень много людей поддерживает. Он создал штабы, 60 штабов. Очень люди, много людей, которые посещают его фонд. Он содержит эти штабы, он делает расследования. Расследование стоит денег. Поехать куда-то, копаться в каких-то этих, это нанимать надо адвокатов, юристов и так далее. У него есть эти финансовые возможности. Поэтому разница очень большая. Мы только встаем на этот путь, а они уже далеко продвинулись в этом пути. Но все равно наш путь и их путь – это разный путь. Как иногда меня обвиняют в том, что мы копируем ДВТ, копируют все с Казахстана. Нет, но мы на Казахстан смотрим. Он намного ближе к нам, чем Россия. Мы смотрим, но принципиально все по-другому там. Там интернет свободен, там заехал, выехал в любое время. Там из-за коронавируса всю страну не закрыли. Там ты можешь на улице сказать, на митинг пойти и так далее, и так далее, и так далее. В Туркмении ничего этого нет. Там общественное мнение высокое. Там есть гражданские активисты. Там есть 60 правозащитных организаций внутри. Там люди образованные. У нас этого нет. У нас люди образованы, но только по своей специальности. Все. Больше нет, ничего нету. Поэтому вот нельзя сравнивать. Невозможно сравнивать. Это как сравнить автомашину 1920 года, да, из, который только начиналось автомобилестроение, и сегодняшний навороченный Мерседес. Нельзя сравнить. У навороченного Мерседеса есть шасси, где он может как бы безлимитные дороги. А у того были дороги вот такие, то есть по которым он ездит. Поэтому условия другие, вообще все другое. Хотя оба это машина. И мы боремся за демократию, и они. Хотя как бы слова похожи, все, но все по-другому. Если вы скопируете все технологии России или Казахстана в Туркменистан, это не работает ничего. Поэтому все по-другому. Но как пример можно смотреть. Hajy Hajy, salam Myrat aga, Fransiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasy bilen näme düşünmezlik bar? Fransiýanyň ilçihanasynyň ýolbaşçysy ol öz maşgalasyny gurýar. Çagasyny we gyzyny we maşgalasyny. Bular gidip polisiýa arz edýärler. Ine şu ýaly. Bu ýerde Fransiýada aýal maşgalaň ýagny haklary deň ýöne şular köpden bäri ezilip gelensoň şular gaty üns berilýär. Bir aýal maşgalany ursaň ýa bir zat etseň seni türmä-de basýarlar. Ine şuň ýagdaýy häzir ýaňky tribunal çözýär. Men o soragy ýörite galdyramok sebäbi o şahsy problema. Ilçihanaň ýagny öz maşgalasy bar, öz şahsy problemasy. Ondan politik problema edip bolanok. Sebäbi ol bagyşlaň her maşgalada bolýan zatlar. Ylaýta-da türkmen maşgalada. Şu mysal bolmaly hemmämize. Ine her kim öz maşgalasynyň ýaňky çagalarynam we maşgalasyny sylamaly. Sebäbi ine men ýaşaýan näçe ýyldan bäri maşgalam bilen türkmen maşgalam bar. Birinji günden men tek urup göremok ony. Ýagny düşündirýän, zat edýän. Ýöne düşünişmeli. Hormat goýmaly. Indi Gahryman Ýoraşow, можете ответить, как вы думаете, в данное время вы на правильном пути и во сколько человек поддерживает, и другие оппозиции не на правильном пути, вы людям помогаете? Ну, я на правильном пути или нет, я могу считать себя на правильном пути, но все равно оценка это наших активистов, оценка это наших людей. Если я не на правильном пути, они мне задают вопросы. Я отвечаю. Если я не могу ответить, значит, или я не могу объяснить, или я не на правильном пути. Вот, поэтому оценка является, оценка наших слушателей, те, кто комментарии пишет, те, кто нас поддерживает. Это только их оценка. Я очень много получаю звонков. Все, кто мне звонит, если я не могу ответить в эфире или что, я им перезвоню. Поэтому я разговариваю, всегда у них мнение спрашиваю. Они всегда мне говорят, очень много хороших идей предлагают, очень много хороших советов дают. Поэтому э, мы боремся за ценности, демократические ценности, за права человека, за ценности, человеческие ценности. Я думаю, это правильно. Поэтому э, мы в целом считаем, что мы правильно боремся. У нас есть стратегически мы правильно идем, какие-то тактические ошибки есть, безусловно, но мы стараемся быстро их исправить. Э, вы людям помогаете? По возможности я помогаю. Я очень многим помог. Всем помочь не могу. Я вот, мне пишут, кому я могу, помогаю. Вот сегодня звонили, я консультировал людей в Америке, объяснял, как сделать это, как правильно, как правильно, как правильно. Вот, ну, максимально делаю, что могу. Реджеп Ахмедов ýazýar, Мурат Кылычевич, почему Сапармурадова зовет вас всех в Москву, в Госдуму? Он не знает, что вас всех ждет в Москве выдача туркменскому режиму. Это надо у Сапармурадова спросить. Э, я с Сапармурадовым вообще не общаюсь. Я считаю, что э, Сапармурадов э, не борется с режимом. Он помогает людям. За это ему большое спасибо. Я заметил. Я очень рад но в целом он не борется с режимом. Поэтому я сотрудничаю только с теми, кто борется с режимом, кто хочет быстро этот режим убрать и наш народ, дать нашему народу свободу и, и вытащить их, значит, на, поставить на демократический путь страну. Айхан Оуз, Мурат Курбанович, когда мы будем на митинг выходить? Скоро. Мы сейчас готовим людей, готовим обстановку, все, будем скоро выходить. Ine Türkmenistandan gelen bir mesaj bar. Türkmenistanyň prezidenti psih. Город мраморный, белый. Машины белые. Это большая psihbolnitsa. Gaty dogry belläpdir şuny. O diýýär, Türkmenistanyň prezidenti psihbolnitsa barsaňyz hemme kafel ak. Ak reňk bolýar. Ýörite başga reňk goýulanok. Näme üçin? Şul başga reňk goýulmaz, şuň kellesine bir zat bolup, özünden gidip ýa özüni kellesini döwüp öldüräýmesin diýip, ýagny ak reňk goýýarlar. Hiç hili ideýa, pikir ýok reňk. Ine şul ak reňk bulam näme saýylýar? Maşynlar ak bolmaly, hemme jaýlar ak bolmaly. Bu bir psihbolnisada Türkmenistany, ylaýta-da Aşgabat psihbolnisa edýär. Sebäbi meniň pikirimçe, şul Berdimuhamedowyň edýän hereketleri psihiki taýdan ýaramaýan adamyň edýän hereketleri. Ine, mysallar, ak maşyn, ak jaý, itleriň şekilleri, atyň şekilleri, ite, ata goýýan hormaty gaty beýik, adamlara goýýan hormaty ýok. Itleriň medallaryny Hiý bir itleriň medallaryny bolýa sen edibilersiň ýöne ony bir Türkmenistanyň telewideniýe görkezmeli ýaly däl ony sen etmeli däl it ýaňky guramalary özi etmeli oňa prezident dahylam ýok golam çekmeli däl sen bolsa prezident bolup şol it medallaryny alyp görkezip onam adamlara it medallaryny berseň adamlara it diýip hasap etdigiň bolýar bir hili psihiki taýdan bir durnuksyz bir giden adamyň pikirleri. Ol gaty howply. Döwlet ýolbaşçysyny eger goýsak howply sebäbi oň indiki edýän ädimi bir amoralnyý psihiki taýdan bir bir kellä geljek ädim bolmaz. Şoň üçin halkymyz kösenip gelýär. Indiki sorag My channel diýýär, teklip. Haýsy döwlediň resmi wekilleri geljek bolsa, şolaryň resmi Twitter, Facebook akkauntlaryna girip mesaj ýaýradyp protest edeliň. Ine şul adam diýýär, şu 140 ýyllyga haýsy döwlediň wekilleri bolsa, şolara Twitter, email hemme zatdan informasiýa ugradaly. Gaty gowy pikir boldy, menem şony pikir edýärdim. Ine şu günden başlap hatlar gidip başlar. Biz hatlary taýýarladyk, häzir üstünde işläp otyrys. Ýagny finalnyý stadiýasyny etdik, şu gün agşam ýetişsek, agşam eýýäm e-maillerden gider, birinji günem ofisialnyý hatlar gider. Aýhan Kakabaýewa ýazýar, Lýustrasiýa bolmasa azatlyk bolmaz. Ine şul soňky soragy edeli, sebäbi wagt köp aldym men. Lýustrasiýa bolmasa azatlyk bolmaz, halk özüni duşmanlaryny tanamaly dämi? Suratlary goýmaly gazetlere tanasyn, görsün, halkyň duşmanlaryny gerek bolsa. 5 ýyl gözläris ýöne gurama gurdurarys. Meniň pikirim, prokomentirujte pažalsta Murat Kurbanow. Serediň. Siziň pikiriňiz dogry, ýöne siz ýaňky doly pikiriňizi aýdanok. Ine meň pikirim nähili. Meň pikirim hökümet möçberinde ýörite ýaňky guramalary gurup, bulary gözläp, hemme güýjümizi şoňa atyp, geljek iki ýyl, üç ýyly ýitirmeli däl. Sebäbi biz gaty yza galdyk. Biz dört ýylda şeýle bir skaçok etmeli, Günorta Ýewropa döwletlerine ýetip gelmeli. Estoniýa, Latwiýa, Litwa. Näme üçin şo döwletler? Sebäbi olar öň Sowet Soýuzynda boldular biz ýaly. Olaryň şertleri biziňkiden gowy däldi. Ýöne olar öňe gitdiler. Olar ine 30 ýylda giden zadyny biz dört ýylda ýetmeli. Bize oňa potensialymyz bar. Tebigy baýlyklarymyz bar. Biziň ýaňky geografiçeskiý ýerleşişimiz gowy olaryňkydan. Bizde gyş ýok olar ýaly, olaryňky ýaly. Olar gyş bolsa diýmek köçelerini köp oňarýarlar, otopleniýa köp gidýär. Çykdajylary oň daşyndan oba hojalygy biziňki ýaly ösüp bilmeýär. Oň daşyndan transportlary ýa beýleki çykdajylar uly bolýar, sebäbi benzin zady köp ulanmaly bolýar. Oň daşyndan gurluşyklary on iki aýlap geçirip bilmeýärler. Oň bir topar, bir topar, bir topar ýaňky minuslary bar. Bizde olar ýaly ýok. Diýmek bizde ýaňky Ykdysady şertler, tebigy şertler, geografik şertler olaňkydan güýçli. Şonuň üçin bizde şolara ýetmäne mümkinçilik bar. Ýöne bize gaty çalt ýagdaýda şu režimi aýryp, açyk saýlawlar edip, halkyň özi saýlar ýaly toparlar gurlanyp, halkyň şoň içinde her ýaňky beýiklikde bolan guramalar Deputatlar, häkimler, oba sowetler, ýaňky açyk guramalar, partiýalar hemme ýerde bolup, ine häzir biz aktiwno gidýän ýaly şolaryň gidip ine bile ösmeli. Onda korrupsiýaňam bolmaz. Seň ýaňky biri bir garyndaşyny salmaz. Tanyşlyk bolmaz. Garyndaşlyk bolmaz. Köp zatlar ýitip gidýär öz-özünden. Onuň üçin bir gurama döredip göreşseň bir, halk bilen göreşseň gaty çalt ýykylýar. Ine şonuň üçin şu soraga jogap biz instrumentler diýilýär-de, şu korrupsiýa garşy göreşilýän instrumentler näme? Metbugat azatlygy, hukuklar işleýänligi, açyk saýlawlar, Sebäbi şol kösenýän halkyň içinde hakyky abraýyny gazanyp, adalatlygy, arassaçylygy, ýaňky päk ýürekligi bilen görkezip şol adamlar saýlansa olar rugsat bermez. Ýaňky korrupsiýa ýa bir adalatsyz zatlara rugsat bermez. Şonuň üçin olam bir instrument. Ondan başga hukuk goraýan guramalardan başga ýaňky prawzaşitnyý guramalar, ýaňky hukuk goraýjy jemgyýet guramalary. Oň daşyndan partiýalar, oň daşyndan her mysal üçin pudaklaryň öz guramalary. Ýolbaşçy bilen zähmetkeşleriň arasyndaky şertnamalar demokratiçnyý bolsa, zähmetkeşler rugsat bermezler bärde. Ine mysal üçin bärde bir ýolbaşçy 100 adamy bir günde ýaňky aýyrjak bolsa, zähmetkeşi galýar, şu ýolbaşçyny aýyrýar. Çöň şolar ýaly demokratiçeskiý instrumentler bolmaly. Şol instrumentler elýeterlikli bolmaly. Şolar bolan ýagdaýynda seň korrupsiýaň bolmaz. Häzir şu instrumentler ýok, konstitusiýa işlänok, diňe korrupsiýa işlänsoň gidip dur. Korrupsiýa öz haklaryňy almak üçin häzir pul bermeli Türkmenistanda. Şonuň üçin ine şular bolmaz. Ýöne dogrudanam biz baranymyzda amnistiýa ederis. Amnistiýa diýmek ogurlanan pullary şular goýarlar şoda. Şonda bir kiçijik tarif goýarys ýagny nalog. Galanlaryny arassa ulanyp bilerler. Eger-de soň şu amnistiýa datadan soň bir ýerden biri on milliona, bir million dollara zawod ýa aksiýa alsa jogabyny berer. Nireden aldy şu puly? Ol puly gazandymy? Şo naloglaryny töledimi? Töletdireris. Şo puluny isledowat ederis, taparys nireden alyndy, tölär. Ol bir, ikinji, eger-de ýaňky reforma başlansoň, biri arza ýazsa, ine men 2003-nji ýylda ine şul adam şeýtdi diýse, hökman serediler. Ol arza boýunça. Biz hökümet tarapyndan etmeris, ýöne adamyň arzasy boýunça serediler. Ol töhmedem bolsa serediler, neme-de bolsa serediler, eger-de jogapkärçilik bar bolsa çekiler şol adam. Şoň üçin şol adamlar düşünmeli häzirden. Sebäbi bul Berdimuhamedow. Informasion ýagdaýda ýykyldy eýýäm. Diňe fiziki ýagdaý galdy şuň. Olam gaty çalt gelýär. Şondan gizlenip otyr köşgünde. Şonuň üçin meniň pikirimçe biz egerde göreşip başlasak şulara, bular pullaryny daşary ýurtda gizlär, şo pullar bize işlemez. Iki zat utularys. Birinji, şol adamlary duşman edip Türkmenistanyň bir bölek adamlaryny beýleki garşa nastroýt ederis. Ikinji, şo pullar milliard daşyna gider, daşyna işlär. Biziň täze reforma başlanymyzda bize pul gerek. Näme üçin şo pullar bize işläp, şol kemsidilen halka peýda getirmesin? Sebäbi şo pullar işläp, şolar bir ýylda üç gezek aýlansa, şo puluň möçberi eýýäm salgyt hökmünde Türkmenistana gelýär. Diýmek, sosial hökmünde kösenýän adama gelýär. Diýmek, sosial hökmünde şoň ýaşaýan ýerinde şu mekdepler, bolnisalar hemme zat gurlar. Sebäbi o pullar bize işlär. Näme üçin biz şuny etmäli? Näme üçin biz şolary taýak alyp gözläp-gözläp hem wagtymyzy ýitireli, hem-de ösmäli? Ol meň pikirimçe prinsipialno şul ýaly. Ýöne eger-de halk turup, bir halkyň bir bölegi turup talap etse, ony mejlise serediler, eger mejlis goldasa, ol ediler lýustrasiýa. Ine şuň bilen men öz efirimi gutarýan, hormatly watandaşlar, siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk, sag bolsun aýdýan, bizi yzarlap gelýäniňize, bizi diňleýäniňize. Islendik wagtda biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ine Telegramda ýa-da imo, WhatsApp, beýleki ulgamlarda, kommunikasion ulgamlarda biziň bilen maslahatlaşyp bilersiňiz, pikirleriňizi aýdyp bilersiňiz, ýalňyşlyklarymyz bolsa düzedip bilersiňiz. Biz size Siz üçin işleýäs biz size kömek etmek üçin hereket edýäs. DWT topary aktiwnostyny duruzmaz. Biz geňeş bar ýok öňe gideris. Geňeşde edýän biziň rolumyzam durar. Ýöne DWT topary ine geňeşiň döredilenini yzyna gaýtmaz. Diňe öňe gider. DWT topary umumy hereketde biz flagman boljak bolarys. Flagman diýmek birinjileriň hatarynda. Ine şonuň üçin hemmäňizi men sag bolsun aýdýan hemmäňize we ýene bir gezek Oraza baýramlary bilen gutlaýan. Sag boluň hormatly watandaşlar.